Karakumski, Albra, radarlannet. Oynatmayda Batır Vahid Muhammed. Emen şäherin hem belli jeýerlerini bilýän ip gördüm onu ne ön kuş ketek bilen fermam ýokarda radar wagtyny 3 aýak diýen bir zat çykypdyr. Tak şo wot 3 tane radar geldi. Bulary tölemek üçin şol ýala galkan priложение wa razработчиклар bilen habarlaşdym. Ýanky nähil görnüşde iştiraf etdiňiz, tölegi näçe manatda tölep bolýar. Çal priложение kömek bilen. Başarsaňlar ullanmajak bolum, tebe düşmejek bolum radara, onuň ýol hereket kadalaryny berzatmer, daha şu tak gelýän ýolda 2 fanda tepe gördüm, prям şu tak şu studiýa gelýänsem, menem özüm arada da tepe düşdüm. Hudaýa şükür, çykdyjy bilen gitdi. Şolam неприятно, şu gedek çykdyjy, şonu şunýalak şolam näme görkezmesi, duýduruş, serafat bolar ýaly sebäbi ýollar, çağalar, adamlar geçýär, beýlek sürüjüler wa ýylyň janyny we jan saglygyna emlägine hormat goýjak bolmaly we şoň üçin ýol hereket kadalaryny sabludat etmeli. Da hemen orta gittim radar tölemene. Özüm näýilýän. 3 sana kadar gelendimi? Bravo. Yaman gowdu ýaly. Sen almaly bolsam men özüm durjak ýa. Ay sağ ol, sağ ol. Gördüňmi efekti? Bular ýakynçylyga men düşüp göremem tek. Italiýadan getiren ajylyklam. Haýtyrlar begent bilersiňiz, bugün aji tagam goz we makaron. Şuňşulary ilk görýän. Arahis näme da şundan marlak göreli. Renk ne tere do renk ne? Hani? Çalaca moş hemmetni birden assam. Men bana dilimiň ne bolary? Konkret adaýlam türe arada olanyp ajyda diýip otursa. Hemmet üskürüp dügün otur. Sen alan okmaýdy ajyny ne? Bu hile qara. Gol tagamla ajy bular. Indiki super ajy makaronlar. Parada vestidi şuna ýülmeýän gidi. Bu makaron çıkmalı herhalde. Şimdi sos, acı sos, hem ne şu yafe ünlü görünüş, pisoşnu görünüşte kendiler bunu tayinlamak için bir kuchnya geçmeli oluyor. Tak, makaron tayin bolly. Görýäňim ýankyjy kiçijek makaron 2 adamlyk nahara bolly. Inni iň acı yeri, acı diýär. Gördüňmi efekti? Oy. Muňa renkä de ularnyň renkä däl o. Bular ýakynçylyga men düşüp göremem tek. Pudra ýaly, bular gon burnuň içinde gidýär. Alamas kırıp yatira kamerany bilen. Upakovkasyny ýazyp dura, syrny sowus eken bulay. Bismillah. Bu bol beter etdi, mineral kısmeten bolmaýa. Bol wara. Himiçiski ağzı neci? Olaca syrnyň tagam gelip bastı, gow tagam ýaly maallady beni. Oh, gör. Bol dakly neňes biljek zat. Barakele mas italyandan çykaryany görmetmedik golu geçen videoda şundan bir magazindan men mesňen 2 euroga böldüm. Mene burada belki şunu bolýar. Şu studiýada оборудование, ähli stordat hana magazinini alyp, häzir kiçirak staf gederim. Hana magazini ikinji etajynda ofisni mebeliň ähli görnüşleri bar, işgärler üçin ýygnak stollar. Hana magazini. Ama şuna başarlı. Han bilik göreli. Inniki bizde görüşýän çak. Normal. Arasında adrenalin yaşamadı. Kafeye gidip döneriyor da normalinde değil. Assalamu alaykum aziz bugünkü TikTok haberlerimizde Atam 077 we onuň Amazon kötokoýlary. Sok ýarekedim hem men ýadymdan hiç sen çykmaz. Domy. Ana size gerek bolsa Atam 077'den tüýlü hakykatlar. Amazon kodan hoş geldiňiz jungulya, maňa tere. Britaniýa saňa maslahat berýin. Bılık garnlar. Turkda wagtyň işdik geljeňi, gapdalan bir urda okan bolsaň, bu mada elinde oja käriň bolardy. Arasaja ofise gidip gelip aýlyň alardyň. Seret goňşy merdana Alibabadan okuwa girdi. Hatta gow okuyan üçin stipendiýa da alypdyr. Innem janyny gynamany işläp ber. Asen tersine Turkda wagtyň janyň işdik gynadyň. Alan galaňa ma bolmady. Dur keyvane.
Şuňerdiňden gaçmak üçin ýene gitjek. Ödem bu edek bara, ýüri tokamana gitjek. Kär öwrenip täzeden geljek. Bu ýaşda nämen okuwy? Kelleň ýel aldymy sen? Yok yok. Men Albab Akademiýa bilen gürleşdim eýem. 30 ýaş ýaşaşanda kabul etýär eken. Müňlerçe adam okuwa salypdyr. Depozita hem kömek etýärler. Okasaň stipendiýa hem berýärler. Goý, senden stipendiýa garaşamak, saňa 4 ýylyň dynyk gelseň bolýa. Ýaşyňdan bir habar alla. Okumak üçin asla geçdäl. Oho babay abi. Esselamu aleyküm. Olmayam canım sağ mı? Sen ne oğlancığın bolan ýal begent dursun ha? Ne oğlancığım bolan yok basın. Sen oğlancığım bolan. O ne öyle? Öyle ýal. Ne etti bay? Kutlu olsun. Tere dayda Allah canine. Bak açılacak bolsa var 40 daldan açılıp bilýän eken ya. Dalin 33 ýaşy. Ha şeyle mi? Ya mesela ağam baktı olyan çaň öyle. Uy, baktı ol diyecektim. Ya baktın olsun, baktın açık olsun. Toyuna näme kömek ağam, näme? Bro. Yok o, yaman ni paplan uytdun gaýşy sen. Men sana toyuna näme kömek diýen. Senem yok, jyň gatnaşsan bolýa diýmeli. Aslynda ara. Kömek diýdim ulan lustro. Bu sana lustra näme çegay? Spara daqçak. Ya aslynda lustra mesele demek men. Benim Mariňsyna ken beletçilerim yok, nirde bardygymy bilemem. Men bilýän. Tamam. Ko näme diýen? Ýa-çan, assalamu alaykum gowmy. Şu bratok bara öýle niýe 40-dan soň baht açyldy hemi. Şoň üçin bir de spalna goýmana. Moşunja owadan hiç kimde yok. Original, üýtgüç ýok. Kiçijikden ardanjak lustran barda bereýdi. Näme mesele diýen toýuňa burada alyp bersem boldy da. Bak bir şey spalna çara goýmak ýaly. Näme oturdun o? Ay, şey istenem yardıma yok bol gitmelle yok olsun hatta. Ho bassın jigiti gelýär. Gelin näme bassaň söyle ne bar basıklar o. Başlyň önüne alas turly alay. Bara yok bolsun yanımda bir durma. Öňüň orada. Öňüň orada şeydik bunu görjek bilen gotoronlys. Niran gappar ýa o. Başsyň jitgeldir salamlaşaýyn. Gelin näme salamlasman bil gappar o. Başlyň öňüne bilen alas salamlasy ýalay. Eger öňümde erkim bolsa başlyga salam berjek, gezjek, görjek de staýda. Hay oýnot gubur tapar yaranjaňlar. Naga yaranjaň diýipýärler. Öderim bu başlyň jitgeldir. Nira o. Ay bassaň jigiti maçmy ýoklaydylar. Vay. Akden hele näme o başlyň başlyň ödilenem gidilen oklo. Hele bolsa akday. Goýaýdyk da. Oy akden hele. Hele ýa däl o. Ha. Mujik näme bäde mujikler işe. Onu taşta da var. Benim. Wo müzik olanlar var. Nira ya no. Aýan şun söhbet bar. Şo tamam maşyny ýükläýdiler. Başlangıcının kadar da yüklen hele. Bilema kimin kidene öňe ýükläýdiler o maşyn. Yok sakal heleydi de. Hele görsen bolaýjaklar. Ay heleydi de zaman. Akbırak bağımaya görmän itýäňe. Ay başlığın zigi ikinci başlıklı öğrenin bağımına indiriyorum. Gerekli adım. Paderşka. Şu ýerekde saklaýdy, bolar şu. Bolarmy şu ýere? Haw. Aha, bir mund dagam.
Men bular ýaly hylmada pulum ýokdy, basta bakan gurulýan menemizde. İçinde kapaçılan kovam. Sana hizmet ediyen yok. Bugün hava ısı diýen onuň asy sen görjek ekenimde. Ha, näme? Menden aýrylyp durmuşyň kynlaşdymy? Ýok, Hudaýa şükür. Arzu eden maşinma, biznesim ma, oglanlar bilen her gün bir ýerde oturýan. Sen menden aýrylyp günüň ähilek golly. Ýok, Hudaýa şükür. Mujum bilen düňjük Maldiweden diýinjalik geldik. Bir günden soň Başlygyny açarňyz. Götürüverek. Yalançy. Sen ýalançy, han biznesing adam sen. Seňe millioner äriň bar tahany.